Salam qadirli vatandaşlar, salam mehriban illeşler. Ne görüşünü deyal yeni de 2022 yıl bizim bu sagamada dur. Menim sizi öz gelegimde täze bilen gıdığın utlamakçı. Sizin her biriniňizde her bir maşgala agdaňyza berk jan saglyk, abat, ojak, bereketli saçak arzu edýän we sizin geçen ýylky görkezden netijeleňizi hem gödöňüne tutup men size ullokan taňykasyny aýtmak isleýän sebäbi bu zatlary daşyndan görmek bir zat, emma Türkiýanyň özüne gelip ýakyndan duş geçirip ýakyndan göz ýetirmek bu başga zat. Bu ýanlar adamlaryň gittikçe sanynyň köpelýänligi, gaýra durmaýanlygy, adamlarda wyjdan diýilýänlaryň, intap diýilýänlaryň we watan sevgisi diýilýänlaryň oýunyp başlanmagy özgörteli bildirýär. Men bu zatlar bizi gatyp buýsandyrýar. Adamlar, watandaşlar ullukan taňlykasyny aýtmak isleýän. Janyňyz sag bolsun, görjeňiz hem gowy bolsun.